San-Fransiskoda geçirilen Türk Festiwalyny Türkmenistanyň Garaşsyzlyk baýramy bellenildi. Türkmenistan, Tatar brothers, Türkmen brothers and sisters, and Kazakh. Hi, my name is Devran. We are from Turkmenistan. We have an association here. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Kaliforniýa ştatynyň San-Fransisko şäherinde 27-28 sentýabr 2025 senesinde geçirilen ikinji Türk Festiwaly Embarkadero Plaza meýdançasynda uly dabara bilen geçirildi. 2 günläp dowam eden bu baýramçylyk çärelerinde müňlerçe mehman we Amerikada ýaşaýan dürli milletleriň wekilleri gatnaşdylar. Festiwalda dürli ýurtlaryň medeniýetine degişli çykyşlar, sergiler we millet tagamlar görkezildi. Ulgin gerimli çäräniň çäklerinde Türkmenistanyň Garaşsyzlygynyň 34 ýyllyk şany baýramy hem diaspora bilen birlikde bellenildi. Meýdançada mikrofonlardan ýurdumyza degişli garaşsyzlyk gutdawlary ýaňlanyp, ýaş türkmen ýigidi Ismail Ýaşyl Tugumyzy buýsanç bilen göterdi. 2 günläp dowam eden festiwalda müňlerçe San-Fransiskoly, Amerikada ýaşaýan türkmenler we dünýäniň durly künjeginiň gelen mehmanlar Ata Türkmenistanyň sergi stendine gelip Watanymyz bilen tanışdylar. Olar Türkmenistana syýahat etmek baradaky isleglerini bildirdiler we ýurdumyzyň mümkinçiliklerini aýratyn gyzyklanma görkezdiler. Bu bolsa türkmen syýahatçylyk kompaniýalarynyň Ata Watanymyzy has giňden tanışdyrmakda we halkara syýahatçylara berýän hyzmatlarynyň derejesini ýokarlandyrmakda nähili wajypdygyny ýene bir gezek açyp görkezdi. Şweytsariýadan iş tapary bilen gelen bir ýyllaşymyz hem Embarkadero Plaza meýdançasynda Ýaşyl Tugumyzy görüp sendimize geldi. Şeýlede 40 kilo golaýmyndan ozal Türkmenistanyň Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna gelen watandaşymyz bu ýyl hem sergi sendimize geldi. Dünýäniň iň ýeri çep kompaniýalarynyň birine zähmet çekýän ilmlaryň doktor derejesine eýe bolan bir türkmen ýyllaşymyz hem maşgalasy bilen stendimize gelip, şeýle sergileriň ähmiýetini nykdady. Bu ýagdaý dünýäniň durly künjegini okuyan, ýaşaýan we işleýän ýyllaşlarymyzyň Ata Watanymyzy tanışdyrmak çärelerini has köp geçirilmeligini ýene bir gezek suwd etdi. Kitaplar we medeni miras. Sergide ýakyna neşir edilen makul sözlük kitabı görkezildi. Mehmanlar ingliz sözleriniň türkmençe manalaryna seredip, türkmen diliniň baýlygy bilen gyzyklandylar. Stanford Üniversitetinden bir alim makul sözlük bilen aýratyn gyzyklanyp, özleriniň ýakyna türkmen dilini öwretmek bilen baglanşykly bir taslamasy üçin makul sözlügiň gymmatly çeşme boljakdygyny belläp geçdi. Şeýleken beýik şäherimiz Magtumul Pragynyň türkmen dilinäk eseri sergimize aýratyn bezek berdi. Şol ýerde Pragynyň dörejiligine dünýä jemgyýetçiligine inglizçe görnüşde ýetirmek wajypdygyny tanlady. Kaliforniýada ýaşaýan türkmen maşgallarynyň taýýarlan milli peşmeleri ýüzlerçe mehmana hödürlenildi. Sergidäki türkmen stendinde hiç da satylmady, emma türkmen elişleri mehmanlarda aýratyn gyzyklanma döretdi. Bu ýagdaý Amerikada türkmen sanat we elişleri bazaryny döretmek üçin geň mümkinçilikleriň bardygyny ýene bir gezek görkezdi. Festiwalda Kazak, Türk, Azerbaýjan, özbek we beýleki doganyk halklaryň wekilleri hem öz sanat çykyşlaryny görkezdiler. Munyň özü geljek şeýle festiwalyň çäklerine türkmen sanat toparlarynyň çykyşlaryny guramak wajypdygyny görkezdi.